Gepleyer Adatlyk radiosu efirde habarlar günneligi bilen men Ýogşan Gurban. Türkmenistanyň ýurt garaşsyzlygynyň 26 ýyllyk bayramy münasibetli 1636 raýatyň. Şeýlede bir näçe daşary ýurt raýatynyň günäsi geçirildi. Bu günä geçiş may aýynda korrupsiýa garşy ýylan edilen giň möçörlü göreş netijesinde başlanan täze tutdawaklyklardan soň tutsaglaryň sanynyň has artmagy, türme şertleriniň has agyrlaşmagy baradaky aladalaryň ýa-da gabat geldi. Maglumat üçin aýdylsa, şu ýylyň iýun aýynda Gadyr gijesine gabatlanyp ýylan edilen günä geçişde 1000 tutsaw azatlykdan mahrum etmek baradaky esasy jazasyny çekmekden oşadyldy. Adatlyk radiosynyň hökümete ýakyn çeşmesiniň berýän maglumatlaryna görä, ykdysady krizisiň çuňlaşmagy, korrupsiýa garşy ýylan edilen göreş bilen baglykda türme tutsaglarynyň sanynyň bir näçesi köpeljekdigi, tutsaglara berilýän naharlaryň azyldyljakdygy we benileriň esasan ýyllaryndan gelýän azy gönümlerine dayanmaly boljakdygy çaklanylýar. Emma Türkmenistanyň tutsaglaryň umumy sany, jinayetçiligiň derejesi we kanun bozmalaryň esas sebäpleri barada açyk statistik maglumatlar el ýeterliler. Türkmenistanyň Berdimuhammedow häkimet başyna gelenden soň günä geçişler uly bayramçylyklara gabat ýygy-ýygydan ýylan edilýär. Emma onunun günä geçişler esasan Gadyr gijesine gabatlanardy we her ýyl 8-10 müň çemes tutsaw adatlyga goýberlerdi. Türkmen medeniýeti adat bolýaly bu gedekkem günä geçiş kararlarynyň rekimdarlyk we insanperwerlik ýörelgeleri esasynda her bir maşgalanyň agdybirligi we bütögüýligi nukdaýy nazaryndan kabul edilýändigini, prezidentiň degişli ýolbaşçylara günäsi geçilen raýatlar işe ýerleşdirmek barada tawsyryk berýändigini ýytdy. Emma hukuk goraýjy aktivistler şol sany adam hukuklaryny goraýan Türkmen inisiatiwa toparynyň başlygy Farid Tuhbatullin bu günä geçişlerden soň begenen maşgalalar bilen bir hatarda gynanmaly bolýan maşgalalaryň hem köpelýändigini aýdýar. Количество заключенных в Туркменистане практически не меняется, потому что на место освобожденных придут новые заключенные. Это по Türkmenistanyň tutsaglaryň sany iş ýüzünde tasdan üýtgemeýär denýäli. Sebäbi häzirki boşadylan tutsaglaryň ornuny basym täze tutsag edilenler geler. Bu iş prezident Berdimuhammedowyň korrupsiýa garşy göreş tawsyrygy esasyny amala asyrlýar. Häzir regionlarda juda köp meçherdäki adam ýa eýýäm suud edildi. Ýa-da derňe wasyna diýip Tuhbatullin Wenadan telefon arkaly beren görüňini aýtdy. Tuhbatullinin pikirine göre bu gedekki günä geçişlikde geçen gedekkiden 636 tutsawyň köp adatlyga goýberilmegi rekimdarlyk bilen näle hakykatda täze tutsawlary yer tapmak zerurlygy bilen bagly bolmaly. Şu sebäpden ol bayramçylyklara gabat ýüzläp, hatda müňläp adam adatlyga çykarylsa-da bu ýagdaý häkimetleriň olarklaryna görä has geçirimli, has insanperwer bolanyny aňladyp bilmez diýip hasaplaýar. То есть это, в принципе, ничего не меняет и ни о чем не говорит. Türkmenistanyň may aýynda turan korrupsiýa galmagaryndan soň ykdysat jinaýatlary garşy ýürüýte gulluk töredildi we türlü derejelerde işleýän adamlaryň onlar çoxunyň korrupsiýa aýplamalaryna aýplananlygy habar berildi. Emma soňra tutulan, iş kesilen adamlar barada berilýän maglumatlaryň başdaky jikmejikliги ýapyldy. Tuhbatullin bu ýapyklygyň sebäbini häkimetleriň ýurtda dören agyr sosial, ykdysady ýagdaý, jinaýatçylygyň derejesiniň perilmeýändigini ýaşyrmak finansy bilen baglanşdyrýar. Sosial problemalar çözülmeýär, işsizlik bar, adamlar nädibem bolsa öz maşgalalaryny eklemeli. Netijede adamlaryň belli bir topary, belli bir jinaýatlara, ogurlyga, talaňçylyga ýüzürýär diýip Tuhbatullin aýtdy. Hukuk goraýjynyň ananjyna görä, egerde sosial problemalar çözülmese, yeterlik iş orunlary döredilip, adamlaryň durmuş gözeran erejesi gowlandyrylmasa, Türkmenistanyň ýaf döwründen başlanan köpçülikligiň günä geçişler dowam eder we bu hakykatda maşgalalaryň awadançylygyna däl, eýsem kakatya ejesi, doganlar tutsag edilen çağalaryň umumy sanynyň bütün ýurt boýunça ýyl-ýyldan köpelmegine getirer.